Salam illeşler. Men bugünkü çykyşymy şu ýurdun içerisindäki organ işgärlerini, ýani halky gorkutup beren, baskı edip beren ýar bolmasa-da biziň bu edýän çykyşlarymyzy, gürrüňlerimizi ýörüýtse bir raport edip ýazyp hojaýynlaryna ertip beren. Illeşlerimiz hakynda gürrüň etmekçi, umumyň şolara ýüzlenip gürrüň etmekçi bolýaryn. Indi şu Türkmenistanyň içindäki organ işgärleri bardyr. Bularyň bir gideni geçen taryhymyzda da gatkän ýokary işlerde, wezipelerde işläp, hyzmat edip, öz hojaýynlaryna, özünden üstünläkilere hyzmat edip, gowy at-awray alaryn diýen umyt bilen işleýän ýurtdaşlarymyz bardy. Bir giden ýöne hembesem şunkugün ýokdur. Häzir olaryň suratlaryny şu ýerde çykararys bir-birden. Ýani siziň taryhyňyzy görmek üçin, öwrenmegiňiz üçin size-de bir bizden maslahat bolsun diýen ýaly manyda etmekçi bolýanlar. Indi illeşler şu geçen 30 ýylyň dowamında ine şu ýerde görýänsiňiz bir giden türkmen asylly illeşlerimiz, adamlarymyz şol organ işinde işlän, prokuraturada işlän ýa bolmasa ýene başga bir ýerlerde ministrliklerde işläp, hatda prezident bolanam bar içerisinde şu sistema hyzmat edendirler. Şu görýän suratlaryňyzdaky adamlaryň hemmesi de şo döwürler ýanyna adam barar ýalyky däli Türkmenistanyň ikinji derejeli, birinji derejeli adamlardy. Ýöne hemmejesi de ýok bolup gitdiler. Öldürdiler ýani maskara edip. Suwda çykaryp, halkyň öňüne çykaryp maskara edip öldürdiler. Ilki ulandylar, işletdiler özlerini peýdali etmek üçin. Ondan soňra da aýryp goýberýärler. Çünki bu öňem kän aýdýardyk, bu bir sistema hiç kimi özüne hyzmat edýänleri bile saklaýan däldir. İşledip iň soňunda ýok edýändir. Özem maskaralap ýok edýändirler. Şoň üçin hemmejaňyzy şu halkyň tarapyna geçip bir halkymyz üçin, geleceğimiz üçin, öz çağalaryňyzyň geleceği üçin, öz nesliňiziň geleceği üçin bu işiňizden vazgeçmeňizi haýyş edýäris sizden. Halkyň tarapyna geçin. Ýani bu zatlar iýrugiç boljakdyr halkyň. Halk her wagtam aýaklanan wagty ýa-da bir zat almak isleýän wagty halkyň öňüni saklap bolýan däldir. Halk, toplum gaty uly bir güýçdür, alýandyr. İsleýän zadyna da ýetmän amyzyna gaýdýan däldir. Hemem ýene de bir zat bardyr, köp wagtlap bastyrylyp gelinen azatlyklar, erkinlikler bir gün birden erkinlige, azatlyga çykan wagty ol has erwet netijeler getirýändir. Ýani şolary kime tarap erwet netije getirýär? Şolaryň azatlygyny, şu toplumyň azatlygyny gysyp gorky astyna saklan adamlara garşy erwet netijeler ortağa çykaryp bilýändir. Şoň üçin illeşler size de bizden maslahat bolsun. Ýani belki de siziň hem ýagdaýyňyzy bilýäris. Ýurdun içinde başga iş işlemän iş ýokdur, dogry. Belki de şulara gaty gowy hyzmat etsem ýokarlary çykaryn, biraz beýgelerin wezipem ulalar diýip edýärsiňiz, maşgalaňyz, çağalaňyz eklemek üçin. Ýöne bu işiň soňy ýok. Ne şu ýerde de görüşüňiz ýalyky şunça adamlar gelip geçip gitdiler. Hemmejesem sizden has gowy hyzmat eden, sizden has ýokarda şulara peýda getiren adamlardy. Ne
Kurwan Bibi Atajanowa wadyr 2002-nji ýylda. Niýazowa bir garşy gidip biljek bir adam bar bolsa arasalat berem. Adam Türkmenistanda ikinji adam bolup oturdy Niýazowdan soňra. Ähli işini edip berdi. Ondan sonra da näme etdi? Ekrana çykaryp, maskara edip, agladyp işinden aýyrdy, türmäge basdy. Bu adam nähilleki? Ýagdaýyny özüňiz bilýärsiňiz. Diňe bir o däldir, Niýazow döwründe Niýazow sen perişdämizsiň, pygamberimizsiň, Taňryň ilçisidir, ýene nämedir, size janym urwandyr diýip beren Onjuk Musaýewiç wadyr, ýene-ýeneler wadyr. Hemmeti ölüp ýok bolup gidenler, özlerem öldürendirler, öz ajallaryna ölen däldir. Türkmenistanda hiç bir minister, hiç bir baş prokuror ýa-da ýene näme şolar ýa uly işlerde işläp pensiýa çykyp öz howlujugyny, bakçysyny ekip mal jagaşyna seredip altyklary bilen, maşgalasy bilen ýa-da daşary ýurtlara dynç almana gidip ýören hiç bir näme adamyny görmersiňiz. Çünki ýok, ýetirmeýärler. Hyzmat etdirýärler, öldürýärler. Iň gowy hyzmat eden Niýazowdy. 2006-njy ýylda dekabrda onu da öldürdiler. Çünki bu sistemanyň bir eýesi ýokdy. Biz aýdyp gelýär, şu sistema, şu akyl Stalinam öldüripdi, Leninam öldüripdi, Putinam öldürür. Yakın tarihte onu da görürsünüz. Çünkü bunun eýesi ýokdur. Men eýesi diýip çykýandyrlar. Belki de men şu sistemanyň eýesi boljak diýendirler, on beýle däldir. Bu bir adamlaryň beýnisindäki, akylyndaky bir işleýän zatdyr, sistemadyr. Her kim oň ýerine, özüniň üstündäki ýerine geçmek üçin aşagdaky, ýokardakyny ýok eder. Ýokardakam öz ýerine geçirmejek bolup aşagynakyny ýok edýändir. Bu sisteme şeýle urulandyr. Kanun, adalet, hukuk ýa-da konstitusiýa boýunça da işleýän bir guruluş däldir bu sistema. Şoň üçin maslahatym ýyldaşlaryna şu adam meniň şu aýdýan zatlaryma rapor edip ýazyp duransyňyz, belki de bugun ýazyp bertir, şeýle gurulmalar etdi diýip gojaýynyňyza ertip berersiňiz. Dogry size bu zatlary ýazýanlar türkmendir, buyruk berýänler ýöne size buyruk berýän türkmeniňem aňyrsynda türkmen, şo türkmene de buyruk berýän aňyrsynda bolsun adamty gulaw görünür. Çünkü gepleşiklerimizde kän gaýtalap aýdýarys, biziň topraklarymyz tebii gaza, baý topraklar, halkam azajyk halky bar. Ve bu halkam ýyllar boýy 150 ýylla orsun aşagynda durup baskasyny saklanylan, azatlykdan mahrum edilen bir halkymyz bar. Ve hiç kim halktan bu zada ses çıkaracak bir güç galmady şu neçenli. Sesini çıkarıp bilecek adamları da sizin kömeğiniz bilen ine şu wagt meni rapor edip duranlaryň ýalak ýani siz ýaly işläp duranlaryň kömegi bilen ýok etdiňiz. Kän mert gaýratly adamlarymyz, ýigitlerimiz geçip gitdi. Dönüklük edenlerim gittiler. Halka hyzmat etjek bolanlaram. Olaram gittiler. Bu biriň soňky şanysdyr, ýani türkmen halky üçin, türkmen halkynyň geleceği üçin edilmeli işlerin iň soňkysy edilip bolunjak bolsa egerde bir zatlar edip bilinjek bolsa şu wagtky ýagdaýdan halas bolmak üçin yani siziň hem şu organ işlerinde işläp beren, halky kowalap, taýaklap, basyp beren, gorkutup beren ýa-da türmelere basyp o taýlarda edip urup ýenjip beren oglanlaryň biraz taryhyna seretmesini isleýäris. Yani öz şahsymyzdan maslahat berýärim. Taryhyňyza seredip görün. Siziň hojaýynlaryňyzyň hojaýynlary barmy şu wagt ýaşaýarmy?
ýa-da bir zatlar edipdir ellerine galypdyrmy? Galan däldir. Iň soňkuja gorkjak zadyňyz ölers, hyzmat etmesek diýip gorkýansyňyz. O da hiç zatdyr, ýani gorkunç bir zat däldir. Şuňky ýaşaýşy halkyň, milletimiziň, watandaşlarymyzyň şuňky horlanyp ýörüşi biziň her birimizi namys etdirmelidir. Türkmen bolýan bolsak, damarymyzda türkmeniň, ata-babamyzyň ganlary akýan bolsa, toprak üçin, ýurt üçin, gelecekdi, nesilleri üçin göreşen atalarymyzyň ganlary damarymyzda akýan bolsa, namys etmelidir. Bu dünýäde awraýymyzyň, türkmen awraýynyň iň soňky ýerine gelip ýetdik. Bu gaty utanç berjidir. Ayağımyzyň aşagynda ummasyz baýlygymyz bar ýöne eýesi bolsa. Bu hakynda da kän gürrüňler edipdik, ýene dem ederiz. Şo baýlygy türkmene bermejek bolup, size de 2 kuruş, 2 teňe, 5 teňe berip, öz halkyňyzy, öz ildeşleriňizi horladýarlar. Öz ildeşleriňizi gorka astyna, baskı astyna sakladýarlar. Ýani öz puluňyz, o da size berýän pullaram öz puluňyz, sizden alýan pullarynyň uşşaşyndan 5 teňe, 10 teňe size berýärler. Size monça bolup, ýene de hasam köpräk aljak bolup, hasam köp baskı edýärsiňiz. Beýtmän bolanlar. Biraz erkek bolun, mert bolun. Bu türkmen taryhynda hiç bir bular ýalaky derejä gelen däldir. Şu sahnada görýänsiňiz, epilip, iki bükülip, salam berip duran eskerlere seretýänsiňiz şu wagt. Ýokary çyny adamlar. Türkmen bu derejä hiç gelmedi. Yakyn taryhymyzda, ýani 1800-nji ýyllarda Eýrany kiýedek ýenendir. Az sanyjy türkmen Özbek goşuny, Hywa hanynyň goşunyny ýeňendir. Türkmeniň topragyny basyp almak üçin gelendir Hywa hany. Kellesini galdyryp gidendir Saragatda. Orsun goşunda gelendir, näçe gedek söwüşendirler. Az sanly bolmagyna garamazdan. Orsun uly bir goşun bilen gelenine de garamazdan, ýeňileriz ýa-da ýeňeriz, almarsam diýmezden söwüşendirler. Jan alyp jan berendirler biziň atalarymyz. Şoň üçin oglanlar, size de ştaýdan bir gysgaçyk çykyş edip aýdaýyn diýdim. Öz halkyňyzy, öz illeşleriňizi bir gelmişek orsun 5 ay, 5 köpüğüne aldanyp ýa-da dakýan ordenine aldanyp ezmän. Gysgaçyk ömrüňiz bardyr. Näçe köp hyzmat etdiňizçe şonçuda çalt sizi ýok ederler. Türmelerdäki işleýän, şo taýyny saklaýan oglanlardan ýüzlenmek isleýärin. Türme bu 21-nji asyryň türmesi däldir. Türkmenistanda kanunyň ýokdugyny, konstitusiýanyň depelenendigini, hatda Berdimuhammedowyň gelen günü, Gurbanuly Berdimuhammedow 2006-njy ýylda şu sahnaga getirilen günü konstitusiýany depeläp gelendir. Şo gün ýok bolandyr konstitusiýa. Sizem türmede oglanlary urup, mertebesini döwüp, zaýalap, gorkuzyp baskı astyna saklaýarsyňyz. Bunyň soňy bu adamlar bir gün azatlyga çykjakdyr. Hökman çykjakdyr. Türmeler boşadylmalydyr. O horlanyp gören ildeşlerimiz hem o ýerden çykmalydyr. O taýda iki diýwaryň arasynda ölüp galmalylardyr. Sizem birazrak bu zatlara akıl ýetirin, taryhyňyzy görüň. Ine size görkezmek üçin şu geçen sizin öňüňizde, sizden öňem işläp giden hojaýynlaryňyzyň suratlaryny,
goýduk ştaýyk. Görüň, diňläň. Ýigitler soňam özüňiz karar beriň. Sag bolun.